Oglanlaň arasynda laý mujikler otyr. Ulam gürleme. Men eýläni beýläni gören oglanlar seni gören dwažda gördüm o. Düşündiňmi? Onda spasiba bolşoý. Düşündiňmi? Ahuýet etme. Näme diýen maksat maňa? Ahuýet etme. Normalny gürle. Bratişkalar barka. Uwažan etýädäm tile. Aýdym barmy jigim? Ýok. E, bir, bir aýdym. Syp bir aýdym. Ýok aýdymym ýokdy. Tile. Ha. Awa. Uşkam. Ekizim. Bolýa, ekizler. Uly körpe. Hawa. Mujige Hawa, näme diýjek bolýaň? Bir galam bar. Baý, sikdir diýip, näme sekilew açma men o. Ana, gumakda gitdi diýip, ana gidirilmedimi? Bol gidir. Am bol gidir. Ahuý Gider, ýan ýenem bolýaň, ýene. Bak, näme diýjek bolýaň? Men hiç zat diýemok, gam. Maksat, maňa näme diýýäň sen? Men hiç zat diýemok. Bar onda ýöre. Oturjak. Seň näme işiň? Ýeriň ýok sen kwartira ölçäp berdiňmi şeýle? Ölçäp berdiňmi? Bazarda oturamag. Maksat geleler, ýetişmeler kowup goýberjek. Bol kow ne ýanyňda dur kow. Maňa diýýäňmi? Eý! Zdrasti. Men şu territoriýada öýüm o domda oturýan, 43-de. Men adam kowulýan o prezidentiň bar wagty şu. Men seni kowursam, men seni kowur. Indi beg gitdi, huýunda diýýäňmi? Indi dumy, ara. Begana sikip çöwürýärdim diýýär, puluny soýýardym diýýär. E şeý diýýäňmi? Seň kelläň gözüň iýýär-eý, iki gara gözüň. Eşitdiňmi? Bege gelsin. Iki gözüň bolýar. Şeý diýýär, begana sikip çöwürýän ýa maksada çöwür, maksada şeýle çöwürýän ýa alga. Sen şeý diýdiňmi? Gürle! Gürle-de. Gürle bilmez, görýär. Gürleňmi? Gürle-de. Gürle. Ana. Begany maksady bally şeýle alýan ýa tahýan bar. Tahýan diýip bar olar mol gramotny. Balýan bular. Bol aldymy? Bol walla-da. Näme? Juwa. Juwa diýe orslara. Näme bol gürle. Näme diýen babar apyllar. Bol. Bol tikip dagy diýäňmi? Bol gürle-de agzyň bar-da, diliň bar-da. Paşyrdama, gam. Men aňa dwažda diýýän saňa. Gürle, oglanlar aldanma. Ýalan söz dona bürenmez hiç haçan. Bul oglanlar dogry düşünýär. Ýalan sözlemede narman. Bular meňki bular. Seňki bolýa bul, ony aldama-da bul oglanlar. Adam erkek taşagy bar-a bulaňam. Näme üçin alýaň bulary? Begän tikda diýen. Maksada. Maksada şeýle diýýär. Öý! Seni gürrüňsiz begany şeýle çöwürýär. Goý. Ne ýanynda otur gürleş. Bu diýýär, açaý-da gapyňy diýip lan. Onuň ine ýüzüne diýýär.